Hormatly watandaşlar. 11 fevrallyky taryhy futbol oyunyny petekler eýem online satuwda. Olar satyn almak üçin iň amatly we döwrebap şertler döredildi. Munyň üçin Aşgabat şäher hekimliginiň aşgabat.gov.tm saýtyna ýa-da sanly şäher mobil goşunlysyna girmeli. Ilki bilen telefon bilgiňiz arkaly ulgamda hasap alışdan geçmeli. Soňra stadionyň interaktiv kartasyndan isleg bildirilýän orunlar saýlamaly. Orunlar saýlanandan soň pasport maglumatlaryňyzy girmeli. 16 ýaşdan kiçik çağlar üçin bolsa dogry şakyndaky şahadatnamanyň maglumatlaryny görkezmeli. Şeýle hem her bir petek eýesiniň sanly suratyny ulgamy ýüklemek hökmandy. Ulgamda hasaba duran her bir adama 5 tane petek satyn almak mümkinçiligi göredilendir. Tölegi Türkmenistanyň islenlik bank karty arkaly amala aşypmaly. Telefonnaky petekler stadiona gelengede siziň ýüklen suratyňyz we pasport maglumatyňyz bilen deňeşdirler. Durmuşyňyzdaky ýatdan çykmajak waka boljak futbol duşşugyna petegiňiz indi siziň telefonuňyzda. Arkada futbol toparmady hemmämiz agdy berlikde gollany.